Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Bugün Aydın bilen soralar ve düşünceler çıkışımıza edýäs. Aydın hoş geldin. Hoş bulduk Kemine Salam Beşler. Aa, eee ildeşlerimizine üşüýänçe Aydın bir döwlet barada gurrun edeli. Hatta döwletiň ýoklugy barada biz Türkmenistany deme elimize el almaly esasen. Indi mecliste de geçenki meclislerde nihilizm barada biraz gurrun edildi. Nihilizm e, bar bolsa döwlet ýok demesine gelýär-de indi. Onuň bir sebäbi bar, kanunlaryň ýoklugy, hiç kim kanuny tanamaýanlygy ýa-da umuma degişli bir kanunyň ýoklugy, güýçliginiň gün görüşi ne öwrilýän bir ýurda öwrilýär-de. Ne Türkmenistanda da bu emel usulda ýöredilýän bolmaly. Görülýän zatlar şonu görkezýär. Häzirlikçe. Indi eee bu näme üçin ýok, wagtymyz etse o zatlaryň ama gurrun eders. Ýöne ine Türkmenistanda döwletiň ýoklugyny indi her türlü tarapdan görüp gelýäs-de. Birinciden halka o zulüm meselesi şo taýdan başlaýar. Hemme zat halkyň ýagdaýyny kynlaşdyrmak üçin, halky ynsanlykdan çykarmak üçin sowatsuzlaşdyrmak ýene näme eýle beýle näme ýöreýär we Türkmenistana umumy bir suratyna seretseň o taýda bir döwlet däl-de bir koloniýa, bir imperiýanyň olasyndaky bir koloniýa demesi çykýar-da orta. Silendik ýa-da budoňa seretseň hem şeýle. Şeylerek Aydın bu arada bilmedim sen nähil tarapyndan girjek bu meselenin ýöne esasy nämämiz merkezinde döwlet dur bugünkü gurrumyzyň. Devlet aslında devletin nämedigini düşünmek kıyınrak bir zat. Düşündüğün has kıyınrak Kemine. Ve devlet diýende her kimin aklına gelýän zat türlü olup bilýär. Bir meclisdedir. Esasen Türkmenistan'da bir meclisdedir. Olam devletin ýoklugundan men görýän. Sebäbi şol devlet ýok bolsa insanlar devletin nämedigini bilme mümkinçiligi ýokdur. Devlet bari yerlerde devlet ne edip ideolojiýasyny öğretýär kendine. Yani çağlar bağından hatta başlanýar. Ondan sonra okul, yani mektepler, ondan sonra üniversite ya da şoň ýaly devam Pensiya ediyor. çeli dowam edýär ýani. Şoň üçin devletin nämedigini düşündirmek bilen bir wezipelenen bir institut diýen. Şoň ýaly düşündirýär. Şoň üçin devlet olanda, mysal üçin Türkiýedekilerden soraňda şu wagt devlet näme diýip başga bir zat aýtarsaňyz, Ýewropadaky başga zat aýtar, Amerikadaky has başga bir zat aýtar. Russiýadaky has başga bir zat aýtar devlet. Olam şol devletiň özüni nädip suratlandyrýar we şonu nädip düşündirip bilýär adamlary. Bizde bilim sistemasy ýoklugy üçin men oňa ýok diýip aýtýan sebäpde tiz üýtgelip durýarlar bilim sistemasyny. Mysal üçin ýene bir mysal bersek ruhnamadan aldym. Ruhnama diýmek eýem türkmeniň taryhyny, pikirlenişini hemme zadyny üýtgelip biljek derejede näme diýilýär ona? Adamlaryň aňyna sokuldy şol zat. Ýöne şol dowam eden bolsa ýene bir zatlardan tutup bolar ýa-da bir zatlar bolup biler. Bir dowam eden dowamlylyk bar. Ýöne olam dowam edip biljekler mümkin hem däl dowam etmez. Şoň üçin hem näme bolýar? Terse sistema geçilýär. Ruhnama ýalan bolýar. Yani ýene ýanky devlet düşünjesiniň göremegindäki täsirçilikden bir sanaty mysalydyr ruhnama ýa-da mukaddes ruhnama. Ýöne durnukly ýa-da dowamly döwletlere sereden wagtyň bilim sistemasynda döwlet baradaky ýanky filosofiýa 30 ýyl mundan öňküden häzirkisi bir mezgil.
Yani ütüyen bir zat yoktur. Hmm. Şimdi devlete başlamazdan kendine birinci bir devleti ne için gereklilik çıktı devlete. Sol olmasa balanak mı diyen bir soruya cevap verecek olsak, onda tarihte başlarsınız. Tarihte misal için insanın tarihine başlamaktınız. İlk başlangıçta bunlar edil hayvanyalık ayrı ayrı küçücük küçücük toparlar görünüşünde yaşayan bir canlı. Yani vakın geçmesi bilen tabiatın şertle yankı evolüsyon veren bir näme soň. İnsan taş döwreginden goranyp bilmek üçin ya garyn doýurup bilmek üçin bilelikde ýaşamak mejburlugynda bar. Sebäbi tabiat insana yankı möjüňkiýalyk näme bermendir. Näme diýilýär o? Göz, kulak, ýa-da şoňa benzeş diş, agzynyň guruluşy, teniniň guruluşy möjek ýalykda ýa-da aý ýalykda insan. İnsan has näme diýilýär onu kemine? Ejizrak da näme görem. Näzik Hmm. näzik bir canlı. Ýyndamlagan şoň ýalyk. Kendir gatnaşyp bilýändir insan. Şimdi şu şeklin ýöne bir tapawudy bar. Beyin beýleklere göre has çalp näme diýilýär onu gelişler diýelim. Mawa. İnsan şoň üçin bular topar ýaşamaga başlaýarlar. İlk başda bulara toparlar diýilýärmi? Ýa-da topluluk diýip adlandyrylýar. Kiçi topluluklar da. O kiçirek Hmm. topluluklar we edýän işler hem garynlaryny doýurmak we başdan gelýän howplardan özüni goramak. Yani howp diýende hayvan bolup biler, ýertiji hayvanlar ýa-da suw basyp biler ýa-da sel basyp biler. Şoňa benzeş ýagdaýlardan özlerini goramak üçin bir-birine mätäç. Netijede näme bolýar bilelikde ýaşap başlaýarlar. Ýöne bu diýmek däldir hiç bir insan ýa-da insana benzeş ýaly aýry-aýry ýaşamady. Ýaşanlar bardyr, ýöne olar başarılı bolup bilmeýärler. Survival meselesinde başarılı bolup bilmeýär, ölüp gidýärler. Ve bilelikde ýaşaýanlar başarılı gidýär ýaşama. Awlaýarlar, meýwe toplaýarlar ve dowam edýär belli bir derejede. Ondan soň settle life diýen durmuşa geçýärler ýoşluk bilen. Olam näme üçin näde kesilýär? Hayvanlar awlamak bilen ýetişdirmek meselesi ortaya çykýandyr. Meyveleri toplamak bilen ýetişdirmek meselesi ortaya çykýandyr. Ýöne sen olary ýetişdirip başlan gününden eýem gezip bilmeýän, şonuň ýanynda galmak mejburiýetinde. Şoň üçin hem settle life ýa-da ona näme diýilýär? Yerleşik durmuş ol. Şo başdan soň birinji ortaya çykan zat maskalalar bardyr. Bir maskalaň aýdaly 10 sanaty çagaty bar bolsa, beýleklerde 7-den bar bolsa, şol maskala dominant bolýandyr. Şol maskalada öz düzgünlerini ýetip başlaýandyr. Şol maskalada sawat toplap başlaýandyr. Yani bu birinji iň başlangyçda görülen topluluklaryň içindäki düzgünleriň döremegi aslında şoň bilen başlaýar. Yani döwletiň entek döwlet diýip biljekler, o ýöne döwletiň başlamagy üçin bir başlangıç şo ýerde başlaýar. Yani ilk kuramaçılıklar şu taýda diýýär. O. Ýene Türkmenistanyň şerifleriň ýa-da Türkmenistan ýalyk döwletleriniň şerifleriň maşgalalar dolandyrýandyr. Yani bu tarih näki bolýar ekeni. Mawa şu modern ýa-da rewolýusiýalardan öňkü durmuş da. Yok, ondan soň o maşgalalardan soň ýa-da beýlikler diýilýär, bizim dilde ýalňyş. Beýlikler dörýär. Beýlikler hem bir kanunlara ýen ortaya çykýar. Ondan soň imperiyalara çeline gelýär beýliklerden soň. Onun detaýlaryna girecekler. Imperiyalara gelýär. Imperiyalarda ýa maşgala däldir. Güýç ideologiýasy bolup bilýär imperiýanyň başkykyle. Ve toprak almak imperiýanyň iň esasy ýaşamandaky ýa-da ýaşap bilmegindäki meselelerden biri toprak almak, ul almak. İstendik imperiýa seredikleri tarihte şu neşene gelen geçen istendik imperiýa diňe ul bolýandyr. Duran güne ul almany beseden güne ýa
kıyıska vaatın içinde tozap, dargap, yıkılıp gidýändir ýa-da ýuwuşlyk bilen yza çekip başlaýandyr. Ente tarihte ýekeje bir imperiýa ýokdur. Ömrünü sürdürüp bilen, dowam edip bilen. Mümkin däl. Imperiýanyň sistemasyna sereden wagtyňyz imperiýany ýanky başdaky imperiýany dolandyrýan toparlar, kişiler tapawdy ýok. Kim bolsa da şol toparlaryň şolara nam ýa-da şolara itaat etmek diýilýär. Ya boyun eğmek şolara. Kulak Şolara boyun asmak. eğmek, gönüden gönü şolan alan topraklary bilen baglydyr. Indi dünýäň topragy bir çäkli bolan üçin ulanmak mümkin däl kemine. Tebii şertlerem bar, dağ vardır, tokoy vardır, derya vardır, geçip bilen o imperiýa şonu. Ve ulu bir territoriýany kontrol etmeden mümkin däl. Özem şol döwür teknologiýalary, şu günkü teknologiýalar bilen mümkin o ulu territoriýalary kontrol etmek. Ýene şol gün mümkin olmadyğı üçin imperiýalar ulalmagyna dowam etmeli. Ulalmagyny durduran güni imperiýanyň içindäki ýaşaýjylar o wagt raýat diýilýär olara. Şo raýatlar imperiýa boyun eýmän başlaýar. Topragyny ulaldyk bilen ok diýmek ýokardaky täze gelen hökümet bolsun, hökümete diýilen padşah ýa-da toparlar din adamlary ýeteri derejede güýçliler. Şoň üçin imperiýany ulaldyk bilen oklar diýip olara garşy baş galdyryp bilýärler. Ýöne imperiýanyň ulalmagy mümkin däldir belli bir ýerden. Bu sebebi kendir. Yine şoň üçin imperiýalar dargaýa, ondan soň modern şunkun döwlet diýip biljek, demokratiýa bar içinde, insan haklary bar içinde, ol zatlaram ýine aýdynlanma çağından soň başlandyr zatlar. Ondan öňkileri mysal berjek bolsak, gadymy Gres bizden hem bolýar. Neme? Gresya. Grekler diýeler. Gadymy Grekler. Ondan soň näme bardyr? Rim bardyr. Bular bir häzirki modern döwlete meňzeş, nämes meňzeş, ýa-da hukuk sistemalary ýa-da hukuk sistemasy diýilse şu günkü ýaly insan haklary diýip pikir etmek. Olarda şu zat bar. Ýa-da 2400-2500 ýyl ýaşan gadym Greklerde bir adam cezalandyrıljak bolsa şonu dine döwlet cezalandyryp bilýär diýen düşünje bar. Ýani döwletiň cezalandyrmagy monopoliýadyr. Max Weber o hakynda gatken nämeleri bardyr. Araşdyrmalary bardyr. Ýalňyşmasam. Şol nämetde şonu. Döwletiň monopoliýasyny düşündiren wagt. Aýsy kitaby şol kemine? Max Weber'in mi? O yankı kitaba däldir de bir esey yankı demesi bolmaly. Eseyler, bir eseyler toplumunda şol döwletiň nämesini okapdym, monopoliýasyny şolam düşündirip geçýär döwletiň yankı cezalandyrma monopoliýasy döwletdedir. Ýene bu gadym Greklerde de birine ceza berjek bolsa, tapawdy kim bolsa bolsun, ýalňyş cezalar berilýär, ona aýdyp geçeli dogry ceza däl, ol ýalňyş cezalar berilýär. Ýöne ýalňyş ceza berilse de şona sud edilýär. Sud edilýär, soň ceza berilýär. Sud edilmän cezalandyrylsa, eýen döwlet bolma unwany ýitip başlaýar ýeri. Ýa-da legitimist diýilýär. Ýa-da yankı legitimist diýsek dogry bar. Şol zat ýitip başlar. Döwlet diýen döwletlerde ceza verilen wagty döwletden başga biri ceza berse birine tapawdy ýok. Günäli ýa-da günäsiz döwletden başga biri şahys ýa-da topar ýa-da bir guruluş. Ýani döwletiň şol jogapkärçiligi ýüklen guruluşundan başga bir guruluş birine ceza berse, şol häzirki kanunçylyga görä, dünýä kanunlaryna görä, şol ýa-da 100% günäkärdir hasaplanýar. Ol näme üçin etdiň diýip soralan ol. Sen döwlete garşy geldiň diýilýär, şoň üçin hiç kimin, hiç bir şahsa ýa-da bir toparyň bir şahsa ceza verme hakkı ýokdur. Ceza veren ýagdaýynda diýmek, oň jogaby sorulmaýan bolsa, diýmek şol ýerde döwlet ýokdur. Aslında gaty sada bir zat. Ýene bir döwletiň nämesi häzirki ýagdaýda, mysal üçin Oruslarda, Ruslardan döwleti ýok diýerler.
Onun suudnamasını örkezecek olsalar nämeni örkezip bilerler? Yani Wagner toporunu örkezip bilerler. Ve devletin devlet olan yerinde boşun emişi yani devletindir. En güýçlän Ve şoldur o. ondan güýçli bar olsa biri, demek o devlet leýen devletdendir. Hmm. Yani bu devletin aýdaly gysgaça taryhy diýeli. Yani söz manysına girmeli bugün Hı kemine. hı. Ondan soň devleti mysal üçin nerede görüp bilersiňiz? Devleti görýän yerleriniz ýa-da devlet bilen devletin sizi bilen gatnaşan her bir adam bilen gatnaşan devlet. Devleti görüp biljek yeriniz ikinji näme ýuridik tarapdan notariusy bardyr devlet. Notarius diýse şu gün türkmenistan notarius diýip pikir etme. O notarius del, o başga bir zat benim pikirimçe. Notarius senden hiç talap edýän däldir. Ine men kemineden sagat alýan, şu sagat menki bolýar. Ýöne şonu gidip notariusta şonu men alandığım hakynda devlete duýdurýan. Sagatyň haklary maňa geçendir. Hı. Sagaty kullanma, aýdaly ýa-da sagaty ýakma haky, nämeçe ýani şol sagatyň ähli haklary, mülkiýeti maňa geçendir diýip notariusa bildirýär. Olam şonu ýani rekord edýär. Ýazga geçirýär. Notariusyň etmeli işi şoldur. Ýazga geçirip ýazgyda saklaýanlyk üçin senden belli bir derejede şoň garşylygynda şol iş edýän üçin pul töleýän. Ol 5 dollar näme bolýan bolsa hasaplaýandyr özleri. Ine bu notarius. Ýöne Türkmenistanda notariuslar birinciden gerekde sebebi hiç kim hiç sada emleri yok. Türkmenistanda maşinen bilemek satın alındı, satıldı diýilen düşünce de yok. Sebebi nalog sistemi asan işlen yok. Sonuç için notariusda mümkünce aldım verdim değil yani. Mawa aldım verdim edýärler. Ne ýanky Aldım diye verdim. o adyna geçirdik diýerler. Ýöne aslında o ine bu aldım menen berdim diýen ýalmanydy edýärler o işi. Ne bulan devletin yokluğunun suudnaması. Ondan sonra devleti nerede görüp bilersiniz? Aýdaly sizin Türkmenistan'ın içinde ya da dışında istendik yerde şu an global dünyada yaşayanız istendik bir yerde elinizde Türkmenistan'ın pasportu ve Türkmenistan'ın grajdanı olan ýagdaýynda istendik bir yerde başınıza bir iş gelen wagtda birinci başvuran yeriniz devlet. Onu türlü sistemalar bilen aýdaly başka sizin Türkiýede ýaşaýanys Türkiýede devletin pasportosu bardyr ya da pasportosu olmasa başka bir zatlaryň bolup biler. Pasportolar ýöne şol işi devlet Türkiýedäki edip biljek bir guruluşlara berýändir. Aýdaly eliniz döwülüp biler, aýaňyz döwülüp biler ýa-da istendik bir insanyň hastalıklar bolup biler. Şol ýagdaýda birinji sizin ýanyňyza geljek ýene devletdir. Eğer devlet bar olsa. Yani şol gelmeyen olsa diýmek yoktur. Siz pikir etmez devlet ervet ya da devlet eden okuyup. Mümkün der devletin ervet olma ya da devletin ol iş etmemen. Onun bar olma maksadı tebigatı şoldur. Ha, biz onda buna bar ýa-da ýok diýip seretmeli-de. Ama bar diýersin ya da yok Ha. diýersin. Başka şey O devlet ervet devlet diýip bir zat ýok diýär. Yok emine o sözün tebigatyna karşı bir zattır. Sen misal için süýji şeker, acı şeker diýip biler misin? Yani. Ya da kızgın kaynak, soğuk kaynak diýip biler misin? Kaynak öňüne yani sıfat getirmek gerek değil o sözün kaynağın. Doğru. Özü yani kaynamak o sözün özünde var ya. Kaynamak sözüne kaynaktır diýmek 100 gradusun üstünde yani deniz derecesinde 100 gradusun üstünde kaynandır diýmek olan insan için ısı yani kızgınlığı insan için kızgın diye soğuk diýmek, buzyalık diýmek. Söz hem sıfat hem işlik hem ad demesine öz içinde alıp barýar. Hem üçlemen hem içinde alıp barýar. Yok. Yani şoň için devlet ya bar diýersin ya da yok diýersin. Yokluğunu hem ýankaýalyk suudnamaları. Ya da misallar devlet yok bolýan olsun.
Indi döwletiň şoňalyk güýçleri bar. Döwlet ol güýji aslında vatandaşlaryndan alýandyr, vatandaşlar şoňa berýändir güýji. Mysal üçin ceza berme monopoliýasy. Şoň üçin bir adam başga bir adama ceza beren wagtda şoň emeýçe ýa-ni arkasynda döwlet, arkasynda diýmeýin. Hmm. Yani şoň döwlet şoň döwletiň gözü şoň üstündedir. No. Yani döwletiň otorite nämetine karşı gelmekdir. Eger bir adam özü cezalandıryan olsa beylik. Indi Ya da bir adam özü boşun öğretken olsa diýme döwletiň otoritesine karşı bu adam. Olmasa hem için boşun öğretersin. Var olan koşuna koşan koşarsın benim fikrimce. Doğru. Indi aýdyň deme umum sıfatlaryny aýtdyň. Türkmenistanyň içine gireline Türkmenistanda hazyna ýok, bank ýok, ýene näme şoňa benzeş zatlar ýok da esasy. Ýöne şoňa garamazdan ýanky aýdan zatlaryň hem aslında bar. Bu zatlaryň hemmesini jemläp Türkmenistana seredýän ýöne bir döwlet barýalyk edip alyp barýarlar-da. Hatda ine bulary tanqid edýän käbir habar demeleri bardy, näme diýerler? Agentstwalar diýerler. Azatlyk berýän näme diýdi. Şo taýdaklarym ine mysal üçin türkmen häkimiýetleri ine şunu etmedi diýär-de. Etmeýän olsa olar häkimiýet dälligini aýtdyň da sen ýa-ni, dogry dälmi? Etmeýän olsa ýa-da şonuň tersine diýän bolsa bular häkimiýet däldi bolýar. Eger bir konstitusiýany bar diýip kabul etsek Türkmenistanda şularyň hakykatdan cezalandyrylmagynyň gerekliligini görkezjek gatykän zatlar bar-da. Bunuň maksady nämedir ine? Döwlet barýalyk görkezjek bolýarlar. Elmida ama hemme ýerinde. Ýa-ni propagandalarynda da şeýle seheljek bir zat bolsa ýa-ni garaşsyz baky bir tarap Türkmenistanyň hormatly arkadagy ýa-da ýene näme diýip bir giden sypatlar goşýar-da. Bunuň aňyrsynda näme bardyr? Onun aňyrsynda kemine şu wagt Türkmenistandaky ýanky sistemany döwleti ýa-da döwlet bilen garşylaşdyrmak birinciden ýalňyş bir mesele bolar, sebäbi koloniýa Türkmenistan. Ýöne 21-nji asyrda senem bilýänsiň koloniýalyk ýa bir jenaýetdir. Şoň üçin jenaýet bolandy üçin Türkmenistany sen garaşsyz özü ýarly bir döwlet ýalyk edip görkezmek mejburiýetindesin we o sahnadyr. O sahna ymynýan adam ýok. Ýöne Türkmenistan açyp Türkmenistan önümlerini Ýewropa satmalýandyr. Amerika satmalýandyr. Dünya Banky var. Dünya Bankasynda Türkmenistan ýokdur. Ýokdur. Ýene şoň ýaly Türkmenistanyň içinde mysal üçin Coca-Cola öndürüp bilersiň kemine. Ve Coca-Cola sana hiç ceza verip bilmez, sebebi sistemin içinde yok. Ya da su da verip bilmez. O yani işine şunu yaldıran edip aytsak olur. Türkmenistan'ın içindeki birinci dene içindekileri ve dışındakileri yani Türkmenistan sömürülüyor. Ähli baylıkların alınıyor. Son üstüne de yankı yorgonu vardır. Üstüne örtüleyen yorgonu vardır. Yine şol yorgonan bizim garaşsızlığımızdır, bizim bir taraflığımızdır. Bizim hükümetimizdir, bizim parlamentimizdir. Şol yorgon. Doğru. Men şoň ýalyrak düşünýändim, bilemek belki başga bir tämelere bolup biler onu. Bu bir şarlatanlık. Ha sadalaştırıp aysak, ne bir şarlatan demesinde de. Ne bir adam gelýär, ine men näme tebip mi diýerler, ýene näme senin ne şu hastalygyňy
becerip berýän diýip allaya o tebipçilik hassalyk beceren ok da. O şeyler bir zat yani has adalaştırıp aýdylandy. O Türkmenistanda da döwlet ýok, ýöne döwlet bar diýip bir giden adam hereket edýär we bu ol adamlar hereket etdikçe de halk zulüme uçraýar da. Bularyň zulümine uğraýar. Men döwlet diýip hereket etse. Devlet e, kendine devletin yokluğunun yine bir soğutmaması. Türkmenistan'da 30 yıldan beri Näçe Sanat Ministri olsun, beylik şoňa rekord wezirde işleyenler devlet emlerini oğurladı diýip demesi vardır. Böyle yüklenýär. Indi bizim modern dünyamızda bir kişi devletin bir zadyny oğurlap bilermi? Yok, enteýa hiçbir habarlarda da yeni bir zatda da görmedik. Mümkün değil. Kendine devlet, yani devletin bir zadyny başka bir devlet oğurlap biler. Yani devletin bir zadyny topar ya da şahsy oğurlayan olsa o devlet yoktur. Kurulmandır. Bu atı yönlük zatlar. Bize ne için kıymetli? Bize 30 yıldan beri öğretilen zatlar başkaça, devletin ne emediğini başkaça düşünüyoruz. Bilemiz yok. Onun için eminim havarlarda, vatan havarlarında devlet kanalı deyip adlandırılan kanalda devlet çıkıp men emlemi oğurladı diye birine, kişiye diye bunu. O demek ne demek oluyor? Yine İslam'da bir yetişkin bir kişinin öyündeki televizyonu bir sanak karınca oğurlak gidiptir demek. Sonra açık açık aytýar. Gülkünç bir zattır bu. Devletin emlerini bir kişi, şahıs, hatta topor oğurlap bilmez mümkün değildir. Devletin bir zadyny oğurlamak, devletin bir zadyny almak için başka bir devlet ona güç bilen alıp bilýändir. Baskı bilen alıp bilýändir. Yani onun ikisinin yani dimension diýilýär. Farklı şu. İnsan bilen devlet. Devlet fiziki bir zat değildir. Yöne yaşayandır. Bardır. Tamam. Diyecek olayanlar. Aydın döwletiň bir zadyny oğurlar ýaly döwletiň nämesi bar? Yani devletin elindeki hem yani hazinadır. Hazinany emele getirýän halkydyr. O näde bolýar bu ne? Şoň üçin aýtýanda bu zatlar ýok. Zatlar sana da gülkünçleyen olup biler. Yani devletin emlerini oğurladı. Devletin pulunu oğurladı deyip havarlar vardır Türkmenistan'da. Yani minister ya da beylik yöne sonra hiç kim soran yok. O ne yani? Devlet onda oğurlayan olsa emlerini. O devlet değildir deyip bilen yok hiç. Yöne öz ağzıyla devlet kanallarında Türkmenistan'da devletin onu oğurladı ya da aldı deyip havarlar çıkaryanlar. Yani yine bulan fikirlenmem için yankı nämedir? Devletin yokluğu hakkında fikirlenmem için. Doğru. Eğer bir şahıs devletin bir zadyny oğurlayan olsa kendine onda o devlet şu derece eciz demektir. Olan mümkün değildir. Yani devlet emele getirýän ingrediyentler diýeň. Mümkün değil. Onlar bilen onyalık eciz devlet kurmak. Bu bir gezek oğurlansa mı düşýär ya da 30 yıldan beri oğurlansa mı? Yok, bu devletin emleğe bir gezek oğurlanyan olsa bir kişi tarafından demek o devlet yok demek. Yani ikinci safara gerek yok. Doğru. O yani, Bir safar. yani 30 yıldan beri şol hekaýany gurun berýärler daha ekranlarda. Entegem devam eder o. O yankıyalık evet devlet, o devlet diyen düşünce var kendine. O yani meşeyle bir zat demedi yani pelançanın zadyny oğurlapdyr, maşyny oğurlap gaçypdyr. O diýip bir habar eşilip bilinir doğru hem ýöne. Lan devletinkini oğurlapdyr diýse. Yok. İnsan devletin maşyny oğurlajak olup götür. Bar bolsa şo. Indi Şweýçýada ýalňyşmasam o Şweýçýa bolmalydy. İki sany döwletiň iki sanjak maşyny bar eken aýdym. Biri padşahnyňky, beýleksem premier ministriňki kende.
Birini uğurlasan devletin yarısını uğurlayan. Şeyle var. Bari o iki sancak Bu maşin var devlete haber yok. değişli. Devletin sonra uğurladık bilecek derecede yani, yani tamsık bir o öyle Ya uğurladık. onam devlet değil ya da yani has takip edip aytsak hazinadan büdjet ayrılıyor. Premier Minister'in Hazine. maşyny ine bulan padşahın maşyny deyip soň şonuň näçe ýyl ömür ulanyljakdygyny hemme zady hasaplanan berilýär. Soňra münbel ýerleri bar. Diňe wezipesinde wagty münüp bilýärler. Şweýçarýanyň şeýle nemesi bar. Ýöne onuň daşynda beýleki ministrleriň ýa-da deputatlaryň döwlet tarapyndan berilýän ulagy ýene nämesi ýok. Her kim özünkide. Türkmenistan'da o zatlary ýok. Tersine. Ozukly. Soň soralara Emine bir geçiverelim ya. Ha, aýtjakmy bolýa? yok yani biz yine devletine son alarak bir zat yani devleti emele getiren ya da devleti döretken, guruyan halktır başka hiçbir değildir. Yani devlet size devlet kurup verir. Yani mümkün değil. Ve her bir devletin gücü gönü çok halka bağlı bir zattır. Halkın mesela sportmen olayan olsa onda sol devlet olimpiyatlarda yani altın medallardan en kötünü alayım. Yok hem mesela okayan olsa, bilimli adamlar olsa onda Nobel'in yarısı olan olmalı. O devletin olmalı. Indi sen Yani devletin yine bir suutnaması vardır misal için. Ne, ne diyelim? Mercedes diyelim. Mercedes diyen varsa Germanya diyersin. Germaniýa döwletniki diýen ok. Yöne yoksa Germanya'nın adına Germanya'nın devletine yazılıyor. Yöne onun iyesi vardır, bellidir, anahtar takiptir yani şu gün. Yani anonim firma değil yani. Anonim hava, anonim. Public company. Hava. Yöne ön başlangıçta bir kişinin nämesi. Hatta Mercedes kıyızı olmalı ya da ayalı. Gyzy bolmaly hava. Adam. Familiýasy Benz. Kıyızının adı yok yani. Soň şu benzini ayırdılar. Ýalňyşmasam. Doğru değil mi? Anonim näme geçenden soň Benz ayırdı, diňe Mercedes kaldı. Benzin yerine de Volkswagen Group mu bir zat şeyle bir näme yer alan olmalı. Ama bu son yalıdır. Şahsın iyisi vardır yine. Yani devlet olayan olsa devlet iyiciliğini koruyan yapadır. Doğru. Indi ýa-ni sen aýtdyň döwlet güýjüne halkdan alýar diýdiň-de. Soň ýyldaşmy sorapdyr. Ýurdumuzdaky terror topary güýjüni nereden alýar diýip sorapdyr. Olar eýlerinden alýar güýjü. Halktan ama alýar. Misal üçin halkda kıyankı gorkam aslında bir güýçdür. Ulanyp bilen wagtyň gorkaýyn, dogry ulanan wagtyň gorky güýçdür. Şu gorkyny emele getirmek üçin we şu gorkyny döretmek üçin hem eýlerinden alýar. Yani aslında hiç zat alan ok olar. Olar ýöne. Näme diýen? Koyulan adamlar ýöne olar o işleri eder. O başyna edilýär. Olaň belki aýtýan sözlerine ýazyp berilýändir, aýtýandyrylar. Olar güýjü alan ok bir ýerde. Aslında özleri dil bilen amaýda ýokardan gelen buyruk diýýärdi. Hiç haýsam kanun boýunça diýip aýdan ýeri ýok. Yokardan buyurulan şondan ýyly. Yokardan buyurup diýende aslında boş bir zatdır. Yani yokardan buyurup diýilen bir zat tarihte kaldı. Bizim bilýän ýokarymyz iň ýokarsy halkda. Şu modern dünýäde şeyler ha. Yani şu halka diýerler, yokardan buyurup diýip halka diýerler. Doğru. Şoň ýanda Türkmenistan ýene devlet ýalyk seredip devlet ýalyk oň garşyna döşen wagt ýalňyşarsyň. O devletlerdir, koloniýadyr Türkmenistan. Şu günkü kynçylyklar entek. Onu haçan biz ýa-ni park edip başlarys. Orset dargap başlasa,
Bu zatları tiz vakti düşürüp başlar. Hı hı. Soň ýene de şoňa meňzeş bir sorak ýazylypdyr bu taýa. Türkmenistanda baş prokuror diýip reket ýory hakykal tamam baş prokuror edip belläpdirler diýýär. Şu reket ýor bolmasaňam şo taýlara getirilýän bolsaň sen reket etmeli diýilýär-de. Näme? Indi Yok o sistemin kendine işleyişi, Türkmenistan'daki sistemin işleyişi, yani bir yalandan kanunçuluğu vardır. Kanunu kevat ulanıyor. Türkmenistan ulanmalı, mecbur. Yankını hemen vermek için, saklandı üretmek için kanun vardır. Kanunçuluk vardır. İnsan bir adama bakna kalma için kebri işlere başlamak Türkmenistan'da kanunu bozup ya da cenayet edip başlayıp biliyor. Başka hile mümkün değildir. Yani şu günümüzde başlamışta belki olup bilir. Yani ben fikrim çekemine 2000'lerden son, 2005'ten son belli bir vazifelere varmak için hükmanı sorutu cenayeti işleyen ve o cenayetim olan elindedir. İşe giren gününden başlayalım. Son gülen şantajlarını işletiyorlar, sonra basıyorlar. Neyim? Çünkü hiç kimse ses çıkanıp fikir ediyemez. Cenayeti varmış da. Yani o cenayeti işletenler hem 10 yıllık akıllı adam mı olmalıdır? Onlar o tarafından korkuyorlar. Yani akıllı adamları yukarı çıktılar o. Ve işe başlayan gününden eyyem cenayetle başlayan. Benim fikrim çeşit prezidentlerin bir cenayetle başlayandır. Yani onun nemesini tutan Orslar. Orslar sebepken bu işlere. Adel Kadir diyor. Onun için çok adam Adel Kadir Orsçadır. Yok atkan zada Orsça aydın bizi şikayet ediyorlar kanallarımız dürül vaktal. Gelen şikayetler Rus dilinde. Yani işi var Rus'un Türkmen ile. Sonra Rus dilinde gelen şikayetler. Bizi Orslar şikayet ediyor aynı. Yok doğrusu sefer olmasam çok. İyi şol olup çiğne o. Şu senem şolun geçirdiğindeki bir zada izni alacak olan yani. Şeyle yani 3 yıldan beri buna anırsına o yetip görüp geliyiz. Yine hatta karşımıza çıkaran nemeler hem şoldu da yani Rus dilinde çıktılar. Gördüler halk o Ors nemesinden katıken uzaklaşıptırlar bu oları. Katı o korkuzdu. Sonra o Türkmençe'ye geçecek oldu. Onam kendi başarıvan bilmediler. Şeyle bir zatlar oldu yani o taraftan kovu. Yani o halk Orsçu değil. Hemen başına koyulanlar olsa Ors. O bizim başımızdaki hükümet mafya deyip yazıptır bir iyileşimizin. Şimdi mafya diyende aydın yine ne mani görünsündür. Gazprom'un ya da yine Naftagaz Ukrayna'nın nemelerinin döreşi, işleyişi, son Türkmenistan ile nahil bağlanışının vardığını görünsündür. Şu taýda Dimitrov Firtaş deydi, yine näme deydi ve başka bir giden mafyalar vardı. İşi yörediyen, gazı, eýeçilik edip veren. Bu 95-nji ýyldan soň 98-nji ýyllaryň wakaları da bular. Şondan bäri Türkmenistan şolaryň elinde de hökümet diýip goýanlar hem bular hem sahna. O sahnana amala aşyrayanlar ya da sahnanyň içindäki oýunçular hem sahne. O sahne bolmasa onu edibem bolan nokta. Şeylerak bir neme var Türkmenistany ýa-ni soňda çel sömürýärler de her türlü edip. Nana realda. Şeylerak bir ýagdaýa gelipdir. Kemine yöne yerden Türkmenistan'da şu bilim çeklendirilen ok. Bilim diyenin bilgi çeklendirilen ok. İnternet yapıklığı sebepleri var. İnternet açsa Türkmenistan o giden pul kazanıp biliyor devlet. Hem için şunu kazanan ok.
Yani aydan yine prezidentin elinde bolýan olsa bu zatlar. Prezident giden pul kazanıp bilýär. Mafya olsa şol mafya giden pul kazanıp bilýär internetin üstünden. O öz Yani satmaly gazy ýene näme diýe çıkmaly diýip herkesi. sonra çıkar. Bu zatları düşünmemek için prezidente ya da hükümete Türkmenistan'da mafya ya da şolar eddiýär diýip ol istenilýän ya da bize verilmek istenilýän düşünce de şol aslında. Şolary günäkerlemeli. Yani Türkmenin, vatandaşların işi şolary günäkerlemeli. O Gurban ulyny görmeli. Nesli Şoňa görmeli bahar ama şoňa gelmeli. O, şol näme bolup bilýär. Halk aýaklanyp biler. Bu zatlaryň hemmesiniň ýa sigortasy işlenendir öňünden. Halk aýaklanan wagty, ýa Gurban ugla garşy çyksa, orus birinji orus kömek eder size. Şonu ýykmak üçin. Gahrymanam bolup. Ýene öz adam. İçinden ýene öz adamyny goýar, ýene dowam eder şu sistema. Başka ütken zat ýok. Ütken zat bolma mümkinçiligi hem ýok. Şoň üçin şonu görkezýärler. Yani bu yani bu zatların şonu görüp bilmemiz için hem yani savatsız olmalı. Savatsız etmek için hem bilgiden çeklendirilmeli adamlar. Bilim almalılar. Nezirine yöne zat şu gün okuvçulardan yani Mendel kim deyip soran cevap verip bilmez. Yani Mendel tanımaz şu günler. Benim fikrimce. Yo, tanıyan değildir. Hatta benim fikrimce Einstein'den tanımazlar. Onu öňem tanan okdular ýaly Aydyn Känwer. Yok, bir döwre okanlar tanıya. Yani en azından fizikliğini bilýärler. Yani näme edendigini bilen olaram. Yani fizikliğini bilýärler. Mendel'i diýeli, Mendel'i ele alaly. Mendel näme üçin tanamaly da? Türkmenistan'da. Bilemem. Gaz, o bu elementler. Bilmezler. Yok. Mümkin bolup biler ýöne. Men aýtjak bolýan zat kitaplarda häzirki günkü kitaplarna mesela bilenem görýäs Türkmenistan şu günkü okuw kitaplarına seretýäs bar şol ýerde şu zatlar. Ýöne gerek däl Yani, diýende. Adam öwrenen oklar, öwreden oklar. Şonam teşvik edýärler ýa-ni näme? Sistema. Olmasa kitap okasa bar. Yani kitap okumaň diýerler. Yani gizli yollar bilen. Şol biz okan wagta näme diýeti? Yani Gauss'un ýerde diýer. Akyan ýerde diýer. O entegem şeýle. Aydın ýankym ýütgeçik tarapy soň nemelerde bir okuwçylar gurum berýär-de mektebiň boluşuna. Ýene direktor beýle, o beýle, muallim beýle, diňe okuwa barýan gapyň agzynda durlar, antakýan ýerde, galstugyň ýerde näçin onuň ýok, bunyň ýok diýýänmişler ýöne o içeri girenseň bir neme ýok diýär, muallimlarda da bir görünüp durdy ýani çağa görüp bilýän eken-de muallimlaryň hiç zat bilmeýäni. Bizim bilen gürleşenden soň hasam düşünýän bolmaly üýtgeçik gelýändir de. Bizi dinleýär, bir muallimlaryny görýär. Soň onuň nires muallim diýär. Çağlarda ýene sen o guzuklanýansyň, insanyň ýa-ni hujugy esasen 25 ýaşa çenlidir. 25 ýaşa çenli şonu şekillendirýär. Yani sistema bir kalygyň içine sokýar we şo ýerden çykýarlar. Ondan soň ýa üýtgejek haly ýok 25 ýaşa. Ýene 25 ýaşa çenli hemme zady bilýärler. Farkında ýaşlar. Ve erti bir gün bir zat üýtgejek bolsa da şol ýaşlar üýtgedip bilýär, başga hiç kim üýtgedip bilen ýok. O şeýlere görünýär ýa Aydyn. Demede. Gyzykly soň iýleşmemiz ýalypdyr. Bir gün Hamasyň ýasan raketalarynyň därlerini nereden aldylar diýip izarlasalar, izler nerelere giderkä diýär. Karbamitler, o Türkmenistan'dan İran. İran'ın orsun demez de doğusu doğru değil mi? Husiler var da Yemen'de Husi deyip o dünyada bunları bir terör nemesi deyip kabul ediliyor. İran Türkmenistan'ın karbamitini Husilere alıp barıyor. Husiler näme diye
Saudy Arabistan bilen uruşýarlar. Yani 9-10 ýyldan bäri uruşýardy aýdym. Näçe adam öldü diýip sorasaň 400 000'a ýakyn adam. Näçe 370 näçe muň adam da ölen adam sany 400 000'a ýakynlaşýar. Şonuň 100 000'y çağa ölenler. İki tarap uruşup gelýär. Saudy Arabistan bilen Yemeniň içindäki Husiler. Indi bu Eýranyň üçine diýär-de Husiler ýara bilen. Hizbullahı var, soň Hamasy var. Bular ne raketalar nereden alýar ýasaýarlar. Yasalçynam görkezdiler de. Aýdym el Türkmenistandan baran karbomitlerden yasalanýar bolup durýar. Olan raketalar kimine benim gördüm de olan ne yankı hiç hili atacağım atan son ol sen kontrolün Cevap gerçeğen bile uçup gidiyor. O çok yalıp yasal yani kim gördüm. Batıyor öyle koy. Cevap oğulen nerede vuruş çok oluyorlar. Olaram bir oynatıq olanda. Yani bir taraf yurt aydın bir taraf yurt teröristlere karbamit satýar ýa-da berýär. O pulunu alıp almadığından bilemiz yok da. Ya da şeyle döwlet diýen düşünjäni ýok etdiler diýip ýazypdyr bir ýyldaşymdan. Günümüzdäki halkyň gözünde döwlet we döwletiň asyl düýüp manysy nämedir diýip sorapdyr. Günümüzdäki halk döwlet diýende näme aklyna gelýär diýär. Ýyldaşymyz. Gowy sorak. Ben ýaňy aýdyňam aýdyp geçdi. Menem şoňa benzeş bir zat gaýtalasym gelýär. Amerikada döwlet diýsem o düýünden başga bir zada düşünýärler. O Türkiýede döwlet diýsem bizim kämenzeşräk bir zada düşünýärler. Ýewropadaklar başga. Otaýa gitseňiz olar has başgaçarak. Arabistana gitseňiz döwlet diýseňiz otaýa ýa-da betbaatçylyk meselede şeylerek bir ýagdaý bar. O döwlet dürli düşünilýär-de. Bizde döwlet diýilende şondan gorkmaly kan şol. Hemme zadyň eýesi şol diýilip öwredilen-de. Aslında öyle däl. Döwletler eýdip gurulan nokta günümizde. Şonuň ýaly bolýan bolsa-da serhet belleşme, baýdak, ondan soň konstitusiýa ýene näme bu zatlaryň hiç aýsyna gerek bolmasdy. Bizde berilýän döwlet nemesi, manysy adamlaryň aklyna berilýän many düýünden ýalňyş hem jenaýat ýa-da. Kemine eğer döwletten korkyan olsan korkup bilersin döwletten. Ýalňyş bir zat değil, korkulýan kişiler vardır. Eğer hem adam döwletten korkyan olsa onda hem adam jenaýetçidir. Döwletten jenaýetçi korkar. Ýa-da aýdyp geçdik, döwlet ceza berýän ýeketek güýçdür. Ceza berýän ýeketek güýçdür. Başka güýjü döwlet tanamaz ceza verme meselesini. Diňe döwlet ceza berip bilýär diýe. Şoň üçin sistemalar bardyr, dürli sistemalar oň içine girecekler ýöne. Jenaýetçi döwletten gorkýandyr. Bizde hem adam döwletten gorkýar. Demek hem adam jenaýetçidir. Eğer döwlet bar bolsa, ýöne jenaýetçi bolman bir adam ýa-da topor ýa-da topluluk başka nämeden gorkup biler? Terrordan gorkup bilersin. Yani teröristten ýa-da terörist topordan gorkup bilersin. Yani hemme kim terrordan gorkýar diýende. Hemme adam terrordan gorkýar. Jenaýetçi gorkýar, jenaýetçi dälem gorkýar. Ýöne döwletden jenaýetçi gorkýandyr. Dogrudur gorkýan olsa. Indi biz hemmemiz döwletden gorkýar. Yani bilemok düşündürüp bildim pikirleme üçin aýtdym men. Onuň jogabyny men bilemok ýöne. Pikir ýöretmek üçin aýtdym.
Hemme döwletden gorkayan bolsa onda bu taýda bir ýalňyşlyk bar diýende. Ama Hemmäniň o hemmäniň birden jenayatçy bolma ýagdaýy bolmaly däl. cenayetimiz şu olup bilerken yine e, devleti kurman, şol devlette yaşayacak olmak. Hmm. Cenayet hesaplanıp bilinerme. Dogry aýtdyň, Sonra olup dogry aýtdyň, aýdyň. Bunu biraz açsak has bolýarmy kanýan? men hem açmalı diyor. Yo, bunu biraz açaly. Yine döwlet gurman, bir adam ýaly ýaşajak bolsam, galtamanlar bar da ýene galtamanlary aýryp arassalap, şu adam şekilli bir döwlet mehanizmlaryny oturtmaly da Türkmen halky. Şu oturdulmandyr. Arassaçylyk işi Olam geçilmändir. Galtamanlar şu wagt siz döwlet bolup bilmersiňiz diýär, kanun talap etmän diýär. Toprak islemän diýär. Taşa ýurda çykjak bolmaň, okajak bolmaň, ýa hemme zat gadagandyr. Aýdyň ine şo döwlet aslında hiçbir zaty gadagan etmeýär, dogry dälmi? Hemme zatyň adamı öldürüp bilersin. Devletin nämesinde adamı o öldürüp döwletiň bilersin. nemesinde adam öldürüp bilýär. Yöne öldürsem diye men şuna derim deyip cezasını vererim diye. Indi aýdyň bularda ine hemme zat gadagan da. İnternete girmek gadagan. Gowy öý gurup ýaşamak gadagan, nerden tapdyň diýip gelýärler. Daşary ýurda çykmak gadagan, ýurduň daşyndan içine girmek gadagan. Maşynyňy, öz maşynyňy ýa-ni kara, ýaşyl, İslendik renk sarı boyamak gadagan. Diýmek, halky şu döwlet gurdurmajak bolup edilýän gadagançylyklar bolmaly bularyň hemmesi. Sebäbi döwlet diýmek dürlülük diýmekdir. Bir adam 10 ýyl o şey diýip ýaşap biler. 10 ýyldan soň başgaça ýaşamana karar beripdiler. Soň başgaça ýaşan wagty köp zadyny üýtgedýändir. Neme standartlaryny üýtgedýär. Inançlaryny üýtgedip bilýär. Göz ýetimini üýtgedip bilýär. Yani Türkmenistanda o zatlar gadagan pikirlenmeli däl aslında. Ne şu döwletiň ýoklugundan bolmaly zatlaryň hemmesi. O cenayet meselesinde de kemine yine hemmemiz cenayetçi, şoň üçin devletten gorkas diýeniň sebäbi mine şundan gelýär. İnsanlar ýa-da halk ýa-ni bilinç altında yasama bir döwletdigini düşünýärler, bilýärler. Men pikirimçe. Ýalňyşdygyny bilýärler iňaryndan. Ýalňyşdygyny bilýärler. Ýöne dile getiren ok, aýdan ok, ýöne bizim bilinç altını nädip kontrol edip bolan ok onu. Şo bilýär. Yani senin hiç gili garaşsızlığın yok, hiç gili bir taraftan hiç sağdan yok. Yani şonu bar deyip dile getiriyen ve şu bar deyip işe gidip gelen, yaşayan, çağa olmayan ve bu zatlar cenayet diye men fikrimçe. Çok devletten korkuyoruz. Yani men diyecek yani kurulmağından korkuyoruz. Devletlik sistema ütken vakti hakiki devlet kurulan vakti, hakiki demokratiya getirilen vakti Türkmenistan'da ya da şunu getirmek ol ansadi iş eder. Yani devlet kurmak ansadi iş. Demokratik olur, başkası olur, tapağı yok. Yani devlet kurmak ansadi demokratiya getirmekten. Yani sen devlet kuran son, bulam hakiki devlet olsa, öz ihtiyarlı bir devlet olsa, olan başına yine 10 yıl, 5 yıldan sonra təze nesil gelecek. Bu nesil önkü nesilden soramaz mı? Sorar, sonra cezalandırılmanı ister. Cezalandırmadan isläpdiler ve sistemin özem şu tarafa gidip biler. Yani şoň üçin gorkan olup biler, bu gorkan ýöne tebii gorkan bolup biler. Yani devletten gorkmak meselesi. Täze gelecek devletten gorkmak. Aýdym, şu bizden şeýle bir gorkýarlar. Ine meniň telefonum biň barkysy. Ýaşullara jam et bilmeýän bolsalar meninki açyk durda 3,5 ýyldan näre. O jam edip birse o şu nemäň o edýän ýalňyş öyle däl diýip o düşündiren gizlenip bilen düşündirip bilen adam yok yani devlet yok. Yine devletin ildeşlerem
kellesinde yani bir surat emele gelip başlan bir devletin näme hakkında yani hem mere yani seyredip bilýän, kontrol edip bilýän, iň azyndan habarlaşyp bilýän bir sistema bilen daşyndy hazır. Devlet olan yerlerinde aydaly siz Fransiýanyň vatandaşy ve Afrikanyň bir yerinde sizin başyňyza bir zat gelse şol ýerde devlet bilen görü garşylaşýar. Fransiýa devleti. Bir jaň etmeniz ýeterli. Size näme gerek bolsa şonu üçin edip bilýär. Bir ýerde bir jenaýet bolar, devlet gönüş oň ýanyndadyr. Cezasyny berýändir. Hatta şeýle bir zat var. Jenaýat türlüdür. Jenaýatlar bolup bilir başladyk. Türlü jenaýatlardyr. Ol hukman jenaýat ise bir adam öldürdüm, ýenetdim gel. Owurluk bolup biler, wezipeňi yani yer alan wezipeňde kemçilikler hem jenaýatdyr aslında. Şeýle jogapkärçilik aldyň we jogapkärçiligiň işini edip bilen bilgi ýetersizligi bar. Sistema seni daşaratyp goýberýändir. Döwlet seni daşaratýandyr. Şol işleýän ýerinden. Bu zatlar ýa-da döwlet emele getirýär. Şimdi Türkmenistanda devlet var olsa näçe 3 ýyldan beri devlet ýok diýip gelýär. Gurucu meclis ýylan edildi ve devletten ses ýok. Yani iň azyndan habarlaşyp bilýär. Sebäbi berdekleriniň hemmesi Türkmenistan vatandaşlary. Yani 300 adam var olsa şol yani arkada işleyen adam 300 adam 300 sanyk Türkmenistanyň vatandaşy devlet iň azyndan 300 sanyk indi vatandaşlar yani seyredýän, dinleýän vatandaşlaryň içinde de şoňa pikir edýän bardyr. Ýöne iň azyndan bizim hakyky bilýänimiz 300 sanyk, 350 sanyk kişi devlet ýok we devlet gurmaly diýip iş alyp barýarlar 3 ýyldan beri we Türkmenistan tarapyndan hiç ses ýok. Yani iň azyndan ýok biz bars diýip aýdyp Aydın IMF hem şey diýär-de Türkmenistan'dan hiç habar alıp bilemjok. Onu soraýarsam o hiç kim ýok diýär-de. Bir adam çykar. Yok. Yanlış maglumat berer ýa-da başga bir zat diýer. Olum ýok diýär. Yine Dünya Bankı şoň üçin ýa-da beýlekine ýa-da mysal berdim Coca-Cola'na. Coca-Cola diýen international bir firma bolan üçin häzir sen Türkiýede Coca-Cola'ny özüň öndürjek bolsaň ýa-da İslemde Coca-Cola'nyň önümini öndürjek bolsaň patentini almaly. Patent alman öndürüp bilmeýän. Ýene Türkmenistanda öndürseň hem Coca-Cola seňle iş ýok, oň ýalyk ýok Türkmenistan diýip bir sistema ýok diýär. Suda bersen kimi berýäniň bilen ýokda. Kimi berjek suda? Ýoklugyny bilýärler. Yani Türkmenistan'ın içinden gaz olsun, beyleki olsun, bir zat alacak olsa Orus bilen gürleşýändir. Hytaý Orus bilen gürleşip gazyny çekýändir. Türkmen bilen gürleşen däldir içeride de. Ýok, gürleşlen. Şoň üçin Hytaýa karşı Türkmenistana, Türkmen Hytaýa gaz satan ama näde edip karşı çykýar diýse. Ýöne Türkmenistana ýa-da baryp şäher gurup berendir, jaý gurup berendir Hytaý. Nebemiş ol aydın onu men bir ýerde okudum. Şu Kars dergä batmasy. Şu taýdan Hytaýyň näme ýoly bar ha? Ol näme Hytaýdan Ýewropa gidýän ýol, o Eýranyň üstü bilen. O ýa-ni näme bir zat guşakmy, näme ýüpek ýoly guşagymy, näme bir zatdy. Yol ve guşak olmalı. Yol ve guşak o. Indi şu taýdaky Türkmenistanyň üstünden geçilýän ýol üçin berilen zatmış. O ýolum ýok ortada. Kenine men onamaýdaýyn. Ol ýolu Hytaý gurup bilerini bilmese gatyly proýekt. Hytaýyň pulu ýetermi? Pulu ýetse material tarapyndan pulu ýetdiler. Ýöne şol kontrol etmeli. Soňra o üçünçiligini dowam edip biljekmi? Şonu kontrol edip bilmek üçin hem belli bir derejede onun ýa-da eksploatasiýasy üçin hem pul gerek. Hytaý üçin edip bilmeýän Türkmenistan üstünden geçse gaty çykdyjy olur we Türkmenistan üstünden geçmez. O Türkmenistan üstünden geçen ýalda Türkmenistan üçin gaty bir peýdaly bir zatdyr, girdejili bir proýekt. Ýöne Türkmenistan üçin üstünden geçip bilmeýän mümkinler sebäbi Türkmenistan statusy belli. Ertene näme boljagy belli. Bunlar hal Talibandan gorkup aýlanyp berdiler. Näde sen o ýeriniň garantini näde alyp biljek? Garanti bilýärmi ýa hiç olmaz. Orada seyredilýär şoň üçin. Orada güýçli bolsa da geçerdi. Şu wagt Orada ýykylyp barýar, şoň üçin o proýekt o ýerden geçmedi men aýdym. Ya Orada güýçli bolmaly ýa-da Türkmenistan garaşsyz bolmaly.
şu ýagdaýda Türkmenistan'ın içinden geçýärdiýse ýalňyş sonra bir şahasy Türkmenistana uğrap biler. O projekt iň azyndan bir 10 ýyl iza süýşendir şu wagt. Iň azyndan 10 ýyl iza süýşen bolmaly, sä orsun kurşa girmez bilen bilelikde. Öyle. Indi mysal üçin Gurbanoğlu nähil jenayet bilen başlady prezidentlik wezipesine diýip bir sora bar. Senin ýank aýdan bir sözüň bilen baglaşdyk bu näme? Türkmenistan'ın häzir ýa Gurbanoğlu Berdimuhammedow prezident bolmagynyň jenayeti hemme belli bir jenayet, bilinýän jenayet, ýani gizli bir zat däldir. O wagtlaryň Türkmenistan'ın prezidenti wezipesine ýalňyş geçdi. Ýazyp Türkmenistan şol günkü kanunçylygy boýunça o kanun şu gün üýtgedip şol güne işledip bolan o kanun. Şol döwür näçinji ýyl kemine? 2007, 2008. 2007'de 2007-nji ýylda Türkmenistan konstitusiýasy boýunça, kanunçylygy boýunça wagtlaryň prezident bolan adam birinciden meclisin başlygy bolmaly ýa-da spiker diýilýän. O meclisin başlygy. Tamam. Şol bolmaly, ona türmäge basdylar ýa-da bir zatlar etdiler, onu bilemzok. O yerine Gurbanoğlu Berdimuhammedow getirildi. Böyle kabul ettik diýeli. O mecliste ýa-da dogram diýeli, kabul edildi. Wagtlaryň prezident bolan adam ýa-da prezident bolan ogul, wagtlaryň prezidentin wezipesini ýerine ýetirýär. Prezident diýmek däldir, o ýerine ýetirýär. Prezident wezipesini ýerine ýetiren kişi prezidentliğe dalaşgar bolup bilmeýär. Dalaşgar bolmagyň üçin prezident saýlanma mümkinçiligi ýok. Kanun boýunça. Bu ne jenayet? Ýöne prezident oldu. Bu jenayetdir. Yani konstitusiýon sud bolan olsa Türkmenistanda şu zada böyle çoň etmeli işler. Konstitusiýon sudyny. Yani yine ýörekli bir zat. Görünýän tarap, ýöne görünmeýän beýleki näme kompromat diýerler. Oňalyk zatlary Oruslan elinde nämeler bar, olaryň hakynda onu bilen. O gaty uly nämeler bardyr. Taýagy ýere diýerler öze haýdym. Goýup Biz düşünýärse, bilýärsden mene ine käbir köp elbet analiz edýär, etmesine hem bolýar. Ben Kemal hayran bolýan bir zatlarym bar, prezidentin aýdym aýtmagy. Onun tamç edip, aýdym, yani aýdym biler, prezident bir ýere gatnaşdy, öňden prezident aýdymçydyr, ýa-da şoňaly sungat adamydyr ve bilýändir, düşünýändir. Onda, yani o prezident olmadan öňkü käri diýeýin, şodur. Onda aýdym boşulup bilersiň, dogrymy? Yok, oňalyk bir geçmiş yok. Çykýa 2 günde aýdymçy bolýar. Kitap ýazyp başlaýar. Ben kitap yazıp başladım. Aýdym, ama bu bir zat edip o aýdyp biler ýöne aýdym kitap yazmak. Bu zatlar hem için edilýänini soraýan, yani soraýar ya da araşdyr, yani mene jogap tapmamak lazım. Yo şu Türkmenistanyň awraýyny, jiddiýetini aýyrmaly, sebäp gazyny almaly da. Maskaralap. Mümkin ya da o harbylar bilen barya velosipedde ok atypdyr. Yani Türkmenistan'ın häzir şu zadaý deýin, Türkmenistan'ın territoriýasynyň 85% çöl. Yani harbylara velosiped bilen bir zat, yani karşı tarap drone ýasaýa, sen velosipedde ok atýan. Ya da bir maşynyň içinden o çıkış sahnasy bardyr. Çykýan maşynyň içinden, yani adam alıp gelip gidip bolýar, bu zatlar näme üçin edýär? Yani prezident nälesi bolýar bilgisiz diýen, akylsyz diýen, ýöne şonda da şol adamyň özü islegilen şol zatları etme mümkinçiligi ýok, yani ben şoňa alyp görýän. Yani Gurbanoğlu Berdimuhammedow kim bolsa bolsun öz hoşuna çıkıp velosipedde ok atmaz o adam. Yani siz de olsanız eder misiniz? Birileri ettirýär diýip bilýän. Yani sebäbi sonunda näme tap bolan buna? Näme üçin onu sebäp gözleýän sen? Sebäp tap bolan, näme üçin edýär? Elbette jogap bardyr, ýöne biz görüp bilemok. Mene görüp bilemok. Ýöne öz hoşuna etmeýänligi belli.
O näme üçin bankda valyuta konvertasiýa edip bilemzok, näme üçin dollar valyutçyklaryň elinde diýip sorapdyr ýylyş. Ya, olam artık o näme ýa-ni döwletiň ýoklugydyr ýene döwletiň ýene näme gelýär? Yani döwlet ýok, gapdalda paralel bir valyutçylar bardyr. Olar döwletiň etmeli işine diýendir. Ol aslında döwletiň işidendir, ýöne döwletiň işi halyna getirilendir soňky. Her bir howpsuzlyk sebeplerinden we saglyk sistem sebeplerinden we döwletiň döwlet bolup bilmek üçin örgüt ýa-da institution bolup bilmek üçin dollaryň alys çalysy şol döwletiň kontrolünde. Ve bolmasam şoň ýaly. Ýoksam Awganistan ýaly bolarsyň, Siriýa ýaly. Bir nemesi bolmaly diýäňde, birjasy bolmaly bu işin. Awganistan, Siriýa diýenim ykdysadyýetyň şolanka meňzer diýjek boldum. O uruş manysynda. Şimdi zaten devlet yok olsa bank diýäňizde näme üçin bankda valyuta ýok? Bank ýok. Mesela banklar bank däldir. Bankyň bank bolup bilmek üçin ýa-ni suwuň mysalyny berdik, döwletiň mysalyny berdik. Edil şoň ýaly sözüň bir tebigaty bar. Bank diýip näme üçin aýdyk? Pul goýulan üç ýere bank diýilen o. Pul saklanýan ýere kassa diýip bilersiňiz, safe diýip bilersiňiz. Yani pul goraýan bir ýer diýip bilersiňiz. Ya da dollar çalışan yere de bank deyip bilemiz o. Karz alıp karz ver yere de bank deyip bilemiz o. Bankın bank olup bilmek için bir en esas iş var. Şol işleri yerine getirmeyen olsa şu bank yani. Bankların en esas edip bilen ve ayakta kalayan işi Daşdöwrendäki adamlara ve iş yerlerine, firmalara karzına pul vermek. Türkmenistan'da bank olan olsa size can edip sonra aymalıdılar. Yani 5 milyon adam var olsa banka Türkmenistan'da bank var, 3-4 tane var deyip bilgen. O bankların birinden olmasa biri size can edip yine bizde şunu yalıp bir kredi verip bilme mümkünçilerimiz var. Alacak mısın, alır mısın? Reklamaları olmalı kreditin. Reklamaları oldu. Ya da banka giren altını taşta öğrenmiş o öz reklamasından dolu olmalı. Olur prezident reklam edene okmalı. Bank bolu mu bilmeyen prezident reklamı? O bankanın bir siyasetin içine girer mi ki? Inandırıcı, ýöne hakyky deme. Ýurdun içinde bir döwletim ýokdy, görkezýän zatlar dämmesem bar. Birleşmez ýazypdyr, guramaçylykly terör toplary döwlet sözüni arkasyna alyp öz halkyny ezýär. Halkam guramaçylykly terör toplaryny paramparça etmäne dolu hak hukugy bar diýipdir. Indi güýjü halkdan aljak bolsa aýdyň şeýle bolmaly bolýar. Ýurt güýjü halkdan almaly. Güýjüni aljak tarapyny ezer misin? Faýtam güýçlendirersin. Ýütgeşik. Gowurdak meselesi var aýdyň bir. Gowurdak demesi. Indi men bir gowurdak nämäni araşdyryp görýände. Indi howa ýollarynda gadagan ýer ýok eken munyň bir nämelerde araşdyrdym. Munyň bir belli bir kanuny ýene bir zaty ýok. Howa ýollarynda geçirmeli zatlar ýazýandyr ýyldaşlar. Partlayıcı maddalar, bıçak, atış edýän ýaralar, ýene nämeti, şoňa meňzeş bir kine gaz, näme diýen zäherli zatlar da, şo zatlar geçirmeliler diýip aeroportlarda nämede görýänsiňizdir. Olam ýanymda almaly. Nämäde ona bagaja bersem bolýar. Diňe ýanyň almaly däldi. Umuman men nämäni tap bilmedim. Ýöne o çiğ et geçirmek ýene näme käbir ýurtlarda bolup bilýän eken ýöne gowurdakly meselede eýle bir zat ýok. Soň biz muny bir aýdyň soraşdyryp bawa gurrun edip bolýan zatlar näme el alanmaqdym şeýle zat çykýar da. Ýurdun içinden gelýän türkmenler diňe gowurdak getirýän eken de başga da getirer ýazat ýok. Soň
Bu aeroportta Evet. oturan itler diýildi indi gowurdak söýüji nemeler. Bularam şonu almaktan başka çareleri yok da başka zat geçen o 6 ayda sumkalar boş. Var ya bir gowurdak Hı. var. Son şonu göz dikmeli başka zat yok. Eğer başka zat alıp geçen olsa başka zatlara da göz dikerdiler. Şonun ýaly bir ýagdaý var. Bu entegem o devam edýärmiş gowurdakly mesele. Utanç verici. Yani gowurdan vermesen seni geçirem zok, biledim yırtars yine diýilen sözler bulanýarlar. Üýtgeşik bir ýagdaý. O gordok meselesi näme alıp girip bilmersin yani kabin. Kabin mi diýilýär, näme diýilýär? Yani Salona diýildi. salona. Onun sözleşmesi vardır. Yani näme aeroportlar bilen samolotlaryň sözleşmesi. Samolot diýende yani firma, yani hava ýollarynyň sözleşmesi vardır. Köpsünde içeride satılyandır. Yani satıp bilmek için käbir zatlary. Hava almaýarlar. Iýjek Ama zat o ýanyňyzda getirmäň diýse öz satmagy. hava, soňam, näme skandallar bolandyr. Mümkin ruhsat verilýärdi. Avia kampanyalara näme avia kampanya içeride size bir zatlar berýändir. Uzun istiyordu. Ýeme üçin naharlandyrýandyr. Taşyndan alıp gelip ýen zadyň bilen atravleniýa bolan ýagdaýynda hava ýollary ýükleýän olan gatly pullar alyp bolýar. Şoň üçin olara jogap bermemek üçin hakykatdan jogap berende. İçeride nahar berýän bolsa şoň üçin ýen zatlary içeri alýar. Yani mesela aslında sebebi var. Yani bagaj alıp bilýän ol tamojnyň näme işi. Üýtgeşik bir neme. Ýöne men o bir gyzyklanyp göreýin diýdim de. Geçirmeliler zatlar yazılgy belli. İçinde o gowurdak ýok. Umuman aýdylanda şol gowurdakdan başga alar ýaly zatlary ýok da gidip barýanlara taýlamaly. Ne şeylerek En tek onam mysal üçin getirip bilmän başlasalar eýneşe alarlar. Almaly ol ýerde oturanyň nämesi şu. Tebigat almaly. olardan isleýärler de olaryň başyndakylar ama üşürmedinmi, jemlemedinmi? Şunça getirmesen o işten alýar. Sen mi ýerler de? Bolaýmaly. Pul ýok bolsa da pul bermeli ýerlerde de sen aýtdyňmy? Gaýşnikler tarzına ýazýarmyş. Sen aýtdyňmy? Haýsy? Çayhanada bir. Haýsy? Mysal üçin gaýy saklaýar seni, sen ýanynda pulyň ýok. Gaýy seni ýazýar, kar diýer. Şey. Sen aýt. Yok ben aýtmadym yani gurrun verdiler. Geçen Çayhanada göreyim. Ne göz önüne getirip bilýän adamyň puly ýok yani. Alara hiç zady ýok. Bu bolýa bir ýani ýol tertibini bozan bolsa, diýmek oňa näme ýani jezasyny ýazyp bermeli de. Ýöne şonu ýazan ol. Bolýa harzyna ýazar. Üýtgeşik bir zat ýazypdyr. Türklereki diýerler 50-60 kilo gowurdak diye aeroporttan geçirip Türkiye'ye getirýärmişler de. O gaty mümkinse aýdym arzan doğru değil mi? Türkiye'ye getirsen gaty näme? Türkiye'de de gowurdak gaty gowy görýärler. Yine bizim gowurdagymız Türkiye'de Rize kavurması diýip bir näme bardyr. Aýdym bilmedim, iýip gördümme. Bizimki ýaly edil. Birinji suwa gaýnadýarlar, ondan soň öz ýagyna gowurlýarda suw gutarandan soň gaýnap gowurlaşandan soň. Rize kavurmasam edil şeýdi edilýär. Yani bularyň eti bir ejiz bolan soň dargaýa da dağılıp gidýär. Yani Türkmenistanda arzan et. Yani 20-30 dollara tutuş bir goýun nemet bolýar da. 50-60 dollar verse eýýär. 2 goýuny kesip getirýär. Bäre gelenden soň näçe wagt ýýär ony? 6-7 ay ýýär. Onu iýip bolýar.
$60 6-7 aylap eti yiyen. Indi sonra o çıkıyor bu tayda Türklere näçin geçirmek bolya Türkmene bolanok. Mesele şeylere geliyor. Türklerin kemiğine yönükle burada Türkler bir vatandaş ve onun arkasında bir devlet var. Nova. Şunun için kanun ruhsat veren olsa geçirerler. Yani Türk'e geçirmediğime için onun kanunçuluğunu da öğretmeli. Olgor Böyle soracaktan nerede o kanunumuz var mı diyecek. tamam, Ben bunu öz pulum verip aldım. Size ne mi diyecekti. tamam, özladım diye Aa, sana ne ne. Senin üstündekilerini o samolyotilerini samolyoda oku der. Yönükle biletini alıptır. Bak yöne Türkmen rayet olan için rayetin arkasında devlet yok. Onun için ama kanun çıkarmak gerek der. Geçirmedik bir yön aydaymalık geçirmeye. Ben şöyle olarak düşünüyorum. o şeyle olmalı. Orada bir aeroportta değil ya Farab tamojunda da göz kızdırıp dururlar diye. O taydan bir 3-4 sene haber geldi de. Şu Hmm. ya bolonok diyemişler. Geçeceğin yeri favor neme. Kuğru yer. Ne için bolonok? Mesele şu tayda. Ya muhutmalık var ya. Ya bir zat mı var? Hmm. Şeyle o milli ve kımmatlı barlığımız gowurdak oldu demek ol yani. Täze Türkmenistan'da dünya çapında gowurdak o bizim milli barlığımız patentine o biz patenti bizde diye. Şeyler hep görün ya. Ya Türkmenistan'da başka hiç zat öğren o aydın. Hiç zat yok öğren. Hiçbir zat yok ol dine yak ol. Bu koyunum çölde yak çoban sürüye bir zatlar çıkıyor da näme diye Allah'ın berenden de şeyler hep oluyor. Önümçülük var arada Türkmenistan'da önümçülük kazanandır. Yine Ha. önüm in esası önüm yani topraktan başlıyor. Hmm. Yani eğer topraklar şahsi içilikte olmalıysan buna adamlar karşı çıkar, halk karşı çıkar birinci noktada. Hmm. Yok devletin kalmalı diye. Bu demek ne demek? Devlet öndürsün diye. Devlet öndürse Devlete mi aşağıdaki öndüren bir müşrikler kurama değil. öndürüp bilen ok, öndürmemek için şey yok. Devletin el ayağı yoktur. Önüm öndürmek için. Hmm. O yankı e, öndürme hukuki olmayan hatta öndürmesi qadağan olan yani devlet öndürmelen değildir. Bilmedim käbir kıyınçılıklı ýagdaýlarda organizat edip ona öz öndüren nokta seri iştesine üpçün edipdiler de misal üçin pandemiýa döwürlerinde ýene nämede o taýda da ýene firmalar iş alyp barýar Sarıaya'da şeyler bir nemede olmalı. Bize yanlış öğrediyorlar aydın hem zat devlet o devlet hem zat ediyen yine näme insan Yanlış öğretip bilerken yine yanlışta hiç problema yoktur. Yanlış öğrenip bilirsen o problema değil. Bizde ters öğrenildi. Değilsen hasta son olur. tecrübe etmem ondan netice çıkaran nokta ya. Tamam. Tecrübe et Ters gelende şu öğren. an misal için aeroporttan geçecek vaktin kovurdan koyup git geçirecek olsam 100 manat pul ver diyorlardı. Yine 100 manat pul versene geç ya. Bolmasa da geçiren oklarına bu ne zat bunu bir fikirlenmeli ha adam. Ben hazır o
şunu aytsam häzir arza yazsaň ýa-da bir zatlar etseň de şo taýda gowuk çykarsaň hem aňyrsy ýok onuň. Üst açyljak. Gowurdan goýup git bolmasa da pul berdi ýany. Şeýle bulary bir gaty gowy edip näme düşürersiz tuzaga aýdym. Bul gowurdakçylary ekrany çykaryp berersiz bulary maskara edip. Gowurdak soramaz ýaly. Öyle. Başka yine nämeler var? Başka soru göremok men. Ha, hawa ine yankı nämäni ýazypdyr da gulpak, ha ine gulpak diýerler-de. Şo nämede galpak. Yine bir hilrak atlar var diýe men kiçiken saçym şeýledi diýe. Hakykatdan hem şeýleken aýdym, men haýran aldım. Näme sebäpden ediýätiňiz diýip sorasam bilemok diýe-de ol. Bilemok diýen olsa olaýam aňyrdan bäri edilip gelinýär, ýöne manysy ýitýär-de wagtyň geçmesi bilen. Şol bilen baglanyşykly bolmaly bu iş. Ine üýtgeçip bir ýa-da muny izin bir azrak izarlap görmeli. Ýöne kemi ol daşyndan alınan ýa-da daşyndan getirilen bir näme diýilýär, däpler diýelim. Evet, bir zat gereklidir. Hatta ona diýjek bolamyz ok, yani oňalyp diýen pikir etmem. Ýöne nirden gelenini öwrenmek. Ol hemme zady niýaz edip beren ýalyp Türkmenistanda şu wagt düşünje garaşsyzlyga alyp berdi, bize dinimiz hem şo beripdir. Garaşsyzlyk. Ýekece bir dindar çıkıp, dindar diýenim, ýani din adamy ýa-da din ilmlaryny bilýän biri çıkıp, aha bu dini niýaz getirip beren ok diýen ok. Dinimizi, däp desturumuzu, taryhymyzy getirip berdi diýilýändir niýaz üçin. Ve şoň ýalygam düşünilýär. Şoň üçin biz bulaň taryhçasyny berjek bolýar. Taryh niden gelýär, nädip bolýar, niýaz beren o zatlary. Niýazyň hatta oň ýalyk pikirem ýokdy. Oň ýalyk adam däl ol. Yani Niýazow Esteriň sistemasynda düşünen oň ýalyk zatlar ol Esteriň sistemasynyň içinde ýetişdirilen, ýörüýte taýýarlanylan bir adam, oň kişilik hem ýok. Orslar gaýdyp geler diýip gorkup gizlenip gören adam garaşsyzlykmy alyp berer aýdym. Oň ýalyk düşünjem ýok, oň ýalyk bir nämesem ýok. Okan yerlerine seredip görün. Yani, o sistemanın içinde sistema için taýýarlanan bir adam. Näme şahsiýetem ýok onun. Kişiligi ýok. Bolma mümkinçiligi hem ýok onun. Taryhyny Niýazow bellen ýerde okudy, näde okudy, haýsy yerlerde ýetişdirildi o adam. Wezipe gelende de hiç haçan Niýazow bir ýere bir öz nämesi okuýy bilen gelen adam däl. Öňünden taýýarlanyp getirilendir. Şu wagtdaky nämeni bilseňiz ýa-da öwrenseňiz, ýa-da Demirhazy Koreýanyň sistemasyny öwrenseňiz has bolup düşýär. O şoň ýaly gelýärdi. Başga näme? Ester daradan soň Niýazow ýanky nämeni beren wagty gorkan bir adam, gorkmam. Dowal bir zat kemeni. Awa şol nämäni garaz ýasama da sahnelerden sahna urupdyrlar başga zatlar. O Türkmenistan o raýat önümçiligi näme önümçiligi bar. Biz bilen gowurdak gaty utanç edil düşünmedim.
Türkmenistan'da raýat önümçiligi var. Izy bilen gowurdak gaty utanç bizim halymyz diye. Gowuk çıkarsan geçirmezler öýdüp hiç kim ses çıkarıp bilenok diye. Yok, gowuk çıkaranlar var. Gowuk çıkarıp geçirenler hem var. Ol nemede. Şeyler bir neme. O yine aýdyň ýene bir zat var da yine gorkmak meselesi bilen bağlaştırsa yine aýdal Amerikada bir adam döwletden gorkýar. Amerikada ýaşap gören adam. Hiç yerde korkmalı. Gorkmaly däl doğrudan. Sen ýem gorkýan bolsaň o döwlet däl diýmekdir. Bilmedik ýa-ni bir giden misallar bilen düşündürdi. Ýa-ni Türkmenistanda döwletiň ýok bolup biljekdigini ve biz näme üçin ýa-ni Milli Halas Etiş Komitetini döretdik we şonuň esasında da Türkmenistanda bir döwlet gurmagyň, ýa-ni hemmekime hukuk dengliğine son onun izyandan adalaty ve beýleki mümkinçiliklerin hemmesini getirmek üçin hereket edilýär şu an. Olam haçan olýar döwlet gurulanlar bolýar. Bizem şu döwleti gurjak bolýar. Ve Türkmenistanda da döwlet şeýle de däl. O gurulupdy soň ýetdi däl. Döwlet asyl guruldu diýilen derejäge ýetmedik. Guruldu diýilen derejäge ýetmän gidipdir onuň ýerine ine şu döwlet diýip görkezýärler-de. Hiç zat ýok. Aýdyň web sahypalary ýokdy. Şu biz ekrana çıkıp bir zatlar nemet başlansaň olaram ýa-ni yalandan ýalňyşdan web sahypa onu bunu bir giden habar nemesini döredip başladylar. Ýöne bizden öňe ýok da hiç berse. Ýokdy. Diýmek döwlet ýok. Döreden zatlaram Yanlış o. Tähili pikir senedir web sahypany döretdim. Şol web sahypana bir zat ýazyp bilýärmi, görüp bilýärmi, sen jogap berýärmi şoňa mysal üçin. Yani şu wagt ulan ýanymyz näme diýilýär, web 3 mi diýilýär? Yani karşılıklı näme diýmek? Habarlaşyp bilmek diýmek. Aydın. Saparağa yazıya pişme pişirip gulpak toyu deyip toy edilýärdi diýär. Bu gulpak toy johitlerde var ha. Hakykatdan var gulpak toy deyip. Yani Müslümanda da bolýan eken. Musulman, bilmi Türkmen, men Musulman hökmünde görem oksa men Musulmany bilýän nähilekdigini. Türkmene seredýän Musulman görem. Görme onlar şu diýär. Gulpa Musulmanlardan gelýär diýjekmi? Şoňa näme etýärler, tamamlaýarlar. Onda diýmek bu johitleriň däp desturlarynyň köpüsi günümüze çeli gelipdir da, ýani ady gelýän nemesi çykyp durýar. Ýöne men munyň bir zadyny aýdyp geçeýin. Buňa Oğuzlar ýa-ni yerleşik näme geçýär? Düzgüne. Yine şonda nemet başlaptırlar geçip şu yerleşen yerlerine seyretseniz hem şu döwürlere seyretseniz hem johitler köpräk ýaşaýarlar. Birinci ve ikinci sürgünlerden bäri ýaşap gelýän johitler var. Esasen Hazar ve Aral deňiziniň aralyklarında da. Ve Oğuzlar hem gidip şu taýa yerleşýärdi. Soň johitleriň dininde şeýle bir zat var, ýa-ni tebliğ diýilen zat ýok. Ýa-ni missionerlik diýilýär buňa. Tebliğ missionerlikdir. Ine Hristiýanlyk missionerlik üstüne gurulandyr. Ýaýra işlemesi. Gylyç bilen ýa-da ýene näme bilen ýaýra diýerler. Islam hem şeýle. Islam hem tebliğ, ýani terjime etsek missionerlik bolýar. Ýöne johitlik eýle däl, johitlik bir adam däl hasken içine ýapyk şeriat nemesinde dolandyrylýar. Umum bir döwlet we ýa-ni ullakan bir din düşünjesi hem ýok. Ýöne Oğuzlar gelip şolaryň ýanyna yerleşen wagtda köpüsi şolaryň eýneşiklerini nemesini alypdyr da, göçebe milletiň
iyi biçen zatlarından eyin eşiklerini çelli başkaça bolýandyr. Soň Cöhitlerin ýanyna yerleşip ýaşap başlandan soň onu pikir etmem ullakan şäher däl ýa kiçi owa ýalyk yerler bular. Şo taýda batykän zatlaryny alyp dururlar da mysal üçin toý bar ýa gyz durmuşa çykarmak. Ine şo zatlaryň häzir günümizde şo zatlaryň köpüsi hem şo Cöhitleriň nemesinden galan zatlar günümizde de dowam edýär. Ýöne bu gulpak toýu edilýändigini şu wagt ýa şu günüň içinde hem 3 adamdan boldy da. Biri ýakyn, ama baňa gurrun berdi şeýle. Biz şey dip gezýärdik diýädik kiçi. Ýöne menim okan ýerlerimde şoňa benzeş zatlar çykýar ýaňyrsynda. Daýdym şeýlerek şona maýdaýyn diýdim. Başka nämeler ýazylypdyr? Gulpak toý bolanda hemme saçyny sıyırıp diňe öňde goýýarlar diýär. Öňde we şu gulpaklaryny arkasyndan bir şeylerek bir neme var. Bunu häzir Cöhitleriň nemesine seredin we günümizde edýärler häzir çellinen. Şo taýda görüp bilýäňiz bunu. Çağlaryň nemesinde sıyırýarlar saçyny diňe gulpaklar galya kellesine de bir zatlar giydirýärler. Şeýle. İýit göçük. Cöhitlerde sünnet toyan barmy diýär. Sünnet aslında Cöhitlerden gelýär. Araplarda da ýokdy bu. Araplara da bolsa soňky 1300-1200 ýyldan bäri bardyr. Ondan öňem ýok. O sünnet nemesi uydurmadır. O peygamber sünnetli doğuldu diýene näme o zatlar o yalan. Cöhitlerden gelýär, Cöhitlerden nädip gelýär diýseňiz gaty gülkünç. Sümer nemesinde diýip aýdylýardy. Gulçuluk döwründe gullar şo guldugyny bilmek üçin kesýän ekenler, ýa-ni sünnet edýän ekenler-de. Şo elmudama gulçuluk nemesinde galmasy üçin çykmaslygy ýa-ni bir yerden kaçıp başka yere giden wagtdan soň oşoň gulmy däldigini şeýdip barlap görýän ekenler-de. Dürli görünüşler bar eken, ýa-ni esasy diňden ýaýrayan görünüş şol eken. Cöhitler soň bu Ayallar ne parlacak? Kime? Ayallarda da var sünnet aydın. İslam'da da var ayalların sünnet edilmesi hoştur diýip düşünce var şeriatta. İslam şeriatında ayallar edilýär sünnet. Ben gurrun verip durmaýyn näde diýendiklerini düşünendiremmekim. Şeylerek bir ýagdaý var. Soň ayallarda ýuwaş aýrylyp durýan öz başdak bolandan soň ýöne bularda Cöhitlerde bu bir dini näme öwrülip gidýärdi. Hatta ine Sümerleriň bir padşahlary bularyň peýgamberi bolup gidýärdi. İbrahim'dir, ýene nämedir, Nuh. Şolar aslında Sümerleriň bir hekaýalaryndan ondan gelen zatlar da. Ona amalyalar özlerine peýgamber diýip ýazyp gidýärler kitabyna, soň sünnet edilýär. Sünnet hem o dinden gelýär diýip bir wagtyň geçmesinden üýtgeýän bolmaly da. Şey diýär soň bize Araplardan hem has öň gelen sünnet. Şo ýa-ni aýtdym, Oğuzlaryň käbir bölekleri şu Cöhitleriň ýanyna yerleşen wagty. Cöhitleriň ýanyna näme üçin yerleşýär? Hytaýyň zulümünden gaýdýarlar da. Aňyr näme aslında 6 aýlardan hem has aňyrakda gündogarda ýaşaýarlar. Soň Hytaý güýçlenenden soň gysyp çykarýar. Soň Oğuzlaryň köp bölegi gelip Aral bilen Hazaryň ýakalaryna yerleşýärler. Kenar ýakalaryna. Şo taýda Cöhitler bilen tanışýar gepim hesgasy.
Şu nemede katıkan zatlar alınan geçen zatlar var. Yine töre sözü vardır, töre. Aydın öňe bir gurulma. Töre sözü Tevrat. men bunu bir näçe yerden okudum. Şol bir neme netije gelýärlerde. Töre sözü Tora sözünden gelýär. Tora Cöhitlerin dilinde Tevrat demektir. Tevratı Araplar aýdýar. Tevrat diýip ýöne Cöhitlerin öz Tevrat diýeni Tora diýär. Tora sözünden biz töre diýip alypdyrys. Yani töre diýen sözüňizem ine Cöhitlerin demesinden gelýär. Kanun diýmek, o Tora sözüniň manysy kanun diýmek. Töre şol nemede gelýär. Biraz o tarihiňizi öwrenseňiz o üýtgeşikdir. Geçmişiniz o neme. Başka häzirki 40 ýaş üstü türkmen vatandaşlaryň hemmesi gulpakly ulaldy. Gyzlar 2 gulpakly, oglanlar 1 gulpakly boldy diýär. Aýdym, hemmekim bilýän eken, biz bilemiz, ok bilmedim ya, senem bilýänmitin buna? Yo, menem kän bilemem. Bizim döwrümizden de o zatlar aýrylypdyr, ýitipdir. Büyütgeşik. Ben bu zaten o cöhitlerde bardygyny bilýärdim, ýöne bizde bu derece iç içe girendigini bilemokdum. Dinlerin hemmesi cöhitlerden çalıntımy, ogurlukmy, göçürme diýeli biz buna. Göçürme. O Yok, o näme de var. Kimine İsa gelen matam Cöhitli ýaymak üçin gelýär. Cöhitliň bir problemasy bardyr, sünnetdir. Soňa ýa-da doňuz eti ýenen. hava. Yani İsa'nın gelen vaatından sonra Rim'in yıkılmağı şol vaat için sady problemi açlık. Şoň üçin ýa-da cöhitliği ýaýyp bilenok, ýaýradyp bilenok. İsa ýöne İsa'nın maksady şu cöhitliği ýaýratmak. Ýöne soň gidip Taňry bilen gürleşýär bir gün düşündem ýa-da huşundan bilemok. Gürleşýär, sünnetten azad edýär, soň doňuz eti ýemek bolýar diýär. Şeýdip ýaýraýardy. Yani soň ona da Hristiýanlyk diýip at goýdy. Hristiýanlyk diýmeli İsa'nın takipçileri mi? Şol neme O manaýy. öldürilýär, krestde öldürilýär, şonda da öldürilse de şoň izini izarlaýarlar da şoň nemeler dogry diýip. Dogry. Soň ýene de bir zat aýyrýar. Aýdyn daşlap öldürmek var ya, rejim diýilýär da. Ýa-ni atmak diýilen sözden gelýär rejim. Daş atmak manysynda. Hatta şeytani racim diýip bir söz vardır. Racim. Racim şo rejim diýmek, atılan diýmek, ýa-ni cennetten atılan şeytan manysyna gelýär. Bilmedim, hildeşler bilýän däldir muny. O ma rejim cezasy var. Daşlap öldürýändirler günümizde musulmanlar. Yani Kur'anda ýazyly ýeri ýok. Rejim o nemesi ýöne şeriatyň bir kanuny diýe, ýöne bu cöhitlerde var. Şonu ilkinci o İsa ayırdı diýip bilinýär. Olam kim günahsız olsa şu aýaly daşlasyn diýär de, soň hiç kim daşlap bilmändir. Şondan soň İsa'nın getiren dininde neme aýrylýar, daşlap öldürmek cezasy aýrylýar. Ýa-ni doňuz daşlap öldürmek. Ondan soň ýa-ni beýlek näme diýdim? Sünnet. O sünnet, ine şo zatlar aýrylýar. Onuň daşynda näme gelýär? Umuman o cöhitlerden göçürme, hatta şeyle bir zatlar ine muny açyk aýdyp bileriz. İslamiyet cöhitliğin ikinci bir formasıdır. Gönü göçürülendir, yani şeriat nemesi birazrak gowşadylyp alınan görünüşdür. Cöhitlerin şeriatyna aýdyn okusaň aklyň durar bular. Kabul edilir ýa-da bir nemesi ýok. O Müsürde şu wagtdan zenanlar sünnet edýärler diýe. Dogry. Diňe Müsürde däl, Arap ýurtlarynyň käbir ýerinde de edýärler. Arap diýen Afrika ýurtlarynyň.
Aynen yazıptır bir iyileşmez ama Afrika yurtlarının en temiz sünnet hediyelerdi. Üyüt köşük o nemeler. Bir soru verilipdir aydın. O Manadın köpüğün adı Üyütger mi Täze Türkmenistan'da ve Manadın köpüğün adı nireden gelip çıktı köpük Orus'tan gelip çıktı diye. Köpük diyemiz yok tenge diyese. Biz taraflarda tenge değiller ona. Çeşme'de kaysı değil, Farsça mı? Olan Farsça olmağı mümkün. Yani Farsça mı? Doğru bilemem. Yani literatürda seyredersiniz. Pul demek aslında. Haysı dilde bilemem. Pul Hı değil. hı. Tenge demek pul değil. Biz pul diye ya da para diye Türkler. Ha. Sonralık manası var tengenin aslında. Biz şunu tenge diye kullanıyoruz. Yani bir manadın %1 ölçeğine tenge diyoruz. Neme yağlak. Yani Ee, ama Britanya'nın yatır diye pul ölçeği var yani pound diyorlar ha. Pound bir ölçeği birimi aslında. Şunu tamam. Yani puluna da son diyedir. A hava toyutturlar diyelim. toyuptırlar. Bir ağırlık bilmedim ya. Bir zadın ağırlığı ne, bilmedim. Bir pound buğdayın karşısındaki gümüşün bir zadın bahası olmalı yanlışmasam şeyle. Tamam. Bir zatlardan geliyor. Ya bu üyüt kötme meselesi yankı iyilesler e, üyüt köşüklük näme sebeplerden olup bilýär? Bir siyasi sebeplerden, iki akıl bilen bağlanışykly sebeplerden olup bilýär-de. Bu ikisinden biri bar bolsa üýt köpler ýöne mene entek aklym ýetenok bu manat diýene näme üýt kömeniň gerekli mi ýa-da gerek dälligi barada. Mecburluk olur ya da bir son manat deyip adynyň galmagy bir problema döretken olsa üýtgeder. Yoksa bir zat üýtgetmek doğru zat däldir Hı hı. aslında. Sebebi en azından çıktıcısı var. Yani birinci nämesi çıktıcısı. Ondan başka da giden sebepleri vardır, ziyanları vardır. Şonuň için üýtgetmek üçin bir sebep bardyr ya da ziyandır. Häzirki manadyň manat bolmagy ziyan berýän olsa bir zatlara öýýärdi üýtgedip bilinler ol. Aha. Yani ona işe başlayan son. Yani Türkmenistan işine başlayan son edip bilecek bir zat veya test etmen üýtgedip bilmersin. Şu gün onlar olsa yanlış olur. Ýa-da. Yani Türkmenistan'da mesela üçün şu gün yanlışları neleri bilmez velayetleri görüyor. Yanlışlarını sistemini, velayet sistemini yanlışlarını sonra üýtgedipmendigini bilýärsin. 100% hiç hili peýdasy yok onun velayetin. Aba. Yani aydalı Türkmenistan'da payitahtı üýtgetmeli demek yanlış olur. Ne için sebep olmalı da üýtgetmek için sebep olmalı. Sebepleri bilen orta çıkarlar. Misal için. Ya da bir yerinin adyny üýtgetmek demek. Ne için üýtgetmeli sebebi var. Aydalı Türkmenistan'a näme diýeli? Video köçesi näme için gerek? Düşmanyň adynda bir köçe. Olgan üýtgediler. Gana üýtgediler o zatlar. Misal eder. Bulan sebebi vardır üýtgediler. Yani kendi zatlaryň näme için üýtgemeldigini bilmän üýtgetmek dogry bolmaz. Yani näme diýen üýtgetmelim işinde üýtgetmem ýalňyş bir zatdyr. Yani bir sebep bolar, şoň üçin üýtgeder. Ýa-da bir sebäp bolmaly suratda. Artık maçı iş o gerekler. İldeşimiz düşüncesini yazıp dur. Şu gün devlet vazifesini eýeleýän ýolbaşçylaryň autobiografiýasyna seretseniz, olar bilen salamlaşmak islemersiniz. Şol derece aşağılık tipler maalesef tip ýasypdyr. Şolar bolmasa Türkmenistan şu güne gelme mümkinçiligi ýokdur. Yani soňralyk adamlary wezifelendirilýänligi üçin şu derejeye gelýär. Sus diye. Ýoksa çağan, ayda güne çağan, yani gowurdagyny elinden alýar. İnsan şonu edip bilermi? Yani aklı başında yerinde insan.
Aydın o O çağa şonu oku menem nemettim biraz yine repetisiya geçirip gördüm de gowurdan veriyor sen bildin yırtarım deyip ben bir adama aydıp bilerim mi deyip pikirlenip gördüm de. Onun daşarı orada oku var ya. Bir yıl gelecek de izine. Ha. Daşında kaldı. O çağa yani bilim almak için daşına çıkıyor. Bilmeyen bir yani kıyım zattır daşında okumak. Daşına yaşamak. Hı. Başlamıştı. Son öýünde ýanky enakat taýýarlap berip dur, oňa gowurda meni alyp git ýanymda diýip çörek berendir. Ine şol zatlar hem ýanky moral tarapdan bir hili zat insanlyga sığýan bir zat däl o. Hı. Näme üçin şoňa göz gulduryar? Şonu aljak bolýan sen. Ol adam däl diýip pikir edýän şonu aljak bolýan. It. Ya item aslında yankı bermesen alana o zor bilen. Item onu İtem etmiyor. O näme ka bular bir hayvanam buların yanında ne merak galya. Yokorak galya. çok salamlaşmak islemersiňiz Ha, diýer, düzü doğru dogry. şola o salamlaşıp Tamam ya. eslemersin bular bilen. Batı neme olmalı. Öyle. Sus diyen sözüm cöhütlerde var eken İsrail polisi cöhüt dindarlarını yığınan vakti aydiyar sus deyip diye. Bolup biler. Batı mümkün. Cöhütler bilen o akrabalık diye garyndaşlyk var eken diye. Garyndaşlyk o aslında akrabalık demek yakınlık demek. Arapçada akraba sözü. Gaty yakın manysyny berýär da gaty yakın demek. O bir yakınlık var sebäbi goňşy bolup ýaşapdyrdy. Olaram kiçik toparlar bilen ýaşaýar. Näme üçin kiçik topar bilen ýaşaýar diýseniz cöhütlerde döwlet kurmak gadagan ýerleşler. Haram. Gadagan sözü haram diýmekdir. Şonuň üçin olaram kiçik toparlar nemesinde ýaşaýar. Soň oguzlarym gelýärdi. Oguzlarym uly däl. Olaram kiçik topar. Soň görýäňiz owa bir kilometr aňyrda cöhüt ogasy var. O 1 kilometr bu ýaňada neme var? Oguzlaryň bir ogasy var. Şeýdip ýaşaýar. Soň wagtyň geçmesi bilen cöhütleriň ulanýan tehnologiýalary ýa-ni geyim, mata dokama, ondan soň şaý sep etme, ýene näme şonýal zatlaryny alyp başlaýar. Sen göçebe millet senin ulanýan zatlaryň gaty agyr, teknologik däl. Sen atyň üstüne gaty gowy minýän, awlap bilýän, ýöne ekin ekip bilen ok we ýa mata dokap geyinip bilen ok da derden giýýän demme zadyň. Soň näme görýän olarda telpek bar. Ýa, soň telpek näme etmäni öwrenýän. Ondan soň sen de ýa tutuş taşy deri ýene näme şonýal bir zat da. Soň olaryň o geyim gejimlerini ýuwaşlyk bilen alyp başlaýan. Soň käbir däp desurlary geçip başlaýan, naharlary geçip başlaýar saňa. Nahar görnüşleri. Säb göçebe milletin ýan ullakan nahary ýokdur, eti ýa gaýnady ýýändir ýa-da oda bişirip ýýändir ýolda pikir edipsiz göç edýän näme. Soň olardan o şey edip nemeleri öwrenip başlaýar da. Şonuň ýaly bir ýagdaýy bar. Şondan geçýär bul bir aýratyn bir neme däldir. Ýöne oguzlar gatykän bir aýtsak bir 300-350 ýyl şo taýda ýa-ni cöhütler bilen sowda edip esasen köprak sowda edýärler-de. Şey edip neme bir arada ýaşan soň gatykän zat geçýär. Üns beren bolsaňyz hiç bir musulman ýurtda kıyalık geyinýän däldirler bizim ýa-ni milli eşiklerimiz diýýärse. Milli eşiklerimizin hemmesi cöhütleriň kämenzeşdir. Hazır cöhütleriň bir muzeyi var, milli eşikler diýilen muzeyi var. Şonu yazın internete. Şu an bizim yine tahya diýdiğimiz, guppa diýdiğimiz şaý seplerimiz hemme zadymyz şo taýda dur. Türkmenistandan edil alyp giden ýaly. Durandyr. Hatta toy edilende ol başına gelinler näme geýär, näme diýilýär toňa? Aydın. 30 kilo 30 kilolik ova. Ah, ýadymdan çykýar şeýle zatlar käwat. Kürte. O kürte hemme zadam bar. Cöhütleriň şu an İsraildaky milli eýneşik muzeyi bardyr. İnternete yazın çykýar. O görüň şo taýdaky zatlary.
Şeyle belli aydın vaktımızdan bol verdi. En son şu hemen el alalı son o Cemila'ya ele. Hı, hemen. Oğuzların dini näme bolupdyr diýä. Oğuzların dini yok illeşler. Oğuzların inancı bolupdyr. Ýöne dini yok. Endi din diýilende birgiden dogmalara, ine däplere bağlanmalı. Oğuzlarda eýle bir inanç meselesi boýunça kän däbi yok. Nähile? Tamam, kemine bir hemen buna Oğuzlar diýende diýene ýalňyş. Oğuz diýmek bir dürli toparlaryň birleşen ýeri. Hawa. O aýdaly din bolan ýagdaýynda da indi şu gün künýaky 21-nji asyrda Oğuzlary göz öňüne getirseňiz, olaň içinde Hristiýan, Müslüman, Buddist, dinsiz, ondan soň Jöhidi hemmesi bolan ýagdaýynda Oğuz bolup bilme şerti şol diýeň. Mhm. Hawa. Yani ol döwür din olmadığı için bulan inançlar var ve dürlü inançlar vardır. Oğuzda var. Oğuzlar diýende şol birleşen nämeler, kavimler mi näme diýilen olsa. Hatta şeyle yankı 750-nji ýyldan 1050-nji ýyla çelle Oğuz Yapgu diýip bir döwlet bar da. Ine şonuň içinde Jöhitler hem ýaşaýa, Sowutlar, Sowdiýanlar, häzirki Täjikler diýäse, Täjikler bolýardy. Şolar hem ýaşaýa. Oğuzlaryň içinde ve başga da yankı Kavkazdan hem milletler var, ütköş. Garşyk. Yani göz öňüne getip bilersiňiz. O meňzeno, ýani ondan has giymiş nämede şu gün Ýewropa Birleşigi bardyr. Oğuz diýmek şol Ýewropa Birleşigi alyp göz öňüne getir. Yani bir näçe bir-birinden bagly bolmadyk, bir-birinden meňzene ýanan bolup biler, dürlü yani ýöne geografik nämesi gereği bir ýerde ýaşaýan we bir ara gelip birleşmesi Oğuzlar diýilýär. Yani olaň hemmesine Oğuz diýip birleşen diýmek aslında. Hawa birleşen diýmek, Oğuz diýmek birleşen diýmek. Birleşen diýmek. Oň içinde dürlü dinler hem bolup biler. Ýöne şol döwür wagta göre entek diniň nämesi baskysy dünýäde oňalyk bolmalygy üçin o zatlary yani dinsiz diýsen dogry bolar. Aydın ine İslam dininiň baskysy 1000-nji ýyllardan soň başlaýar. Ondan öň İslam dinine bir neme oturmadyk. Näme diýilýär, doktrinleri yok. Diýip bilýär. İslam dini 9-njy asyryň başlarında durmuşa geçýär. Ondan öň beýle bir din diýene nämesi yok. Taryhyny okusaňyz görersiňiz, ol hacılaryň, hojalaryň gurrun berýän zaty yok aslında. Din nemesi o soň oturup başlaýar-da. Neşeyle ýa-ni Oğuzlaryň umumy bir dini yok, o inançlary bolupdyr. Umumy iň agyr basýany o gök taňry inancı olan aýlyň ýa-ni inanmak mejburiýetinde de däl adam. O durmuş ýaşasa cennete gidýän eken-de. Ýa-ni erwet durmuş ýaşasa da ýeriň aşagyna gidýär, o taýda da erlik olan bir taňry. Şeýle bir neme var, ütköşük. Aslında has mantyga, ahlaga ýakyn bir neme. Böyle ol inançta da kapır düşüncesi yok. Yok, kapır düşüncesi yok. İnanmasan, hatta hiç bilmesen hem demek o durmuş yaşasan yeterlikle cennete gitme. Cennet hem diýmeýärler, adı var, uçmak diýerler, uçmak. Yani asmana ýokary galýarmyş da ölen adamyň ruhy, soň şol bu adam bolsa ýokary gidýärmiş, erwet adam bolsa ýeriň aşagyna gidýär diýilen bir neme. Inanç. Dinde alýany bu. Şeylerak bir ýagdaý. Aydyn wagtymyz boldy, jemläp bilersiz, illeşler o bir nemäňiz galan bolsa da indik nemede dowam edip bilersiz. Onda Cemle. illeşler sağ bolun. Peýdaly bolandyr diýip umyd edýän. Oğlum iyileşlerken Indik hepde sapara bilen dowam edýäs. Sağlykda görüşeli. Sağ olun.